Duşenbe günü Türkmenistanyň durly künjeklerinde apy tupan turdy. Azatlyň sebäplerdäki habarçylarynyň sözlerinden we sosial medialarda paýlaşylan maglumatlardan çen tutulsa, iň köp Liwat welaýatynyň hususan da merkezi Türkmenabad şäheriniň ejer çekendigine meňzeýär. Daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylaryň öz ýakynlary bilen habarlaşyp bilmeýändikleri bilen aladalanýan pursady, türkmen häkimetleri we mediasy tebigy harasat, onuň netijeleri barada dymyşlygy saklaýarlar. Azatlyň Liwat welaýatyndaky habarçylar 20 aprelde giýişlik Türkmenabady apy tupanyň gelendigini, munyň netijesinde güýçli ýeliň jaýlaryň uçaklerini goparandygyny, şäheriň infrastrukturasyna we aratynyş ulgamyna ziýan ýetirendigini maglumat berdiler. Asmanda galgayan jaýlaryň uçaklary elektrik simlerini goparyp taşladylar. Ýel jaýlaryň penjirelerini hem gopardy. Ýagşyň suwy göni jaýlaryň içine girdi. Ýelden gorunmaga mümkinçilik ýokdy. Adamlar ýelden açyp bukular ýaly ýer gözleýärdi. Ýeliň galdyran enjamlary köçelerdäki ulaglaryň üstüne gaçjardy. Goňşymyň ulagyna beýleki jaýdan gopan alümin bir penjere gaçdy diýip Azatlyň Türkmenabaddaky habarçysy gurrun berdi. Saýatlaryň sözüne görä tebigi helakçylyk ýerli wagt bilen 19:30 töweregi ýüze çykypdyr. Bellesek türkmen häkimetleri we mitbugaty ýylaty ýetip gelen harasat barada öňünden duýdurmadylar. Bolmasa, türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan türkmen portal internet nesiri ýene-de ýagyşlar Aşgabatdaky bir hepdelik Huwa maglumaty atly 26 aprelde çap eden makalasynda paýtagtda Duşenbe güni gün ortana ýagşyň ýagmagyny, onuň giýjak goly güýçlenmegine garaşylýandygyny belläp etdi. Emma ýylatyň nähildir bir husgarlyk görmelidigi barada hiç tat aýdylmady. Huwa maglumatyna bagyşlanan makala "Stoza pazivim uvidim", ýagny görübermeli bolar da ahdy sözlem bilen tamamlanýar. Ýel birdenkä başlady, Huwa açykdy, nähildir bir ýagdaýyň ýüze çykjakdygy barada isarat ýokdy. Birdenkä asman garaňkylap güýçli ýer turdy. Ýagşy bilen daş ýa-da çäge belki ikisi de garylyp ýagýardy. Ýüzüňe urýan daş bölejiklerini duýsa bolýardy. Men şol wagt köçe dedim. Ýel gabat garşymdaky jaýyň satelit antenasyny gopardy. Köp jaýlaryň uçaklary gopdy. Ýagyn juda güýçlidi diýip Azatlyň habarçysy maglumat berdi. Sosial ulgamlarynda Türkmenabaddaky harasatdygy aýdylýan videolar hem paýlaşyldy. Apy tupanyň we güýçli ýagynyň netijesinde şäheriň köçelerini we jaýlaryň arasyny suw bastdy. Ähli ýeri suw bastdy. Jaýlaryň arasyndaky köçeleriň ählisi suwuň astynda galdy. Ýagşyň suwy biziň köçämizde suw diýdiňe çelini ýetýär diýip Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Ol şäherde zekeç ulgamynyň ýokdugy sebäpli ýagyş suwunyň köçelerde ýygnanýandygyny hem belledi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, tebigi harasatyň netijesinde jaýlaryň uçaklaryna zeper etipdir, ýagtylyk tütünleri we baglar agypdyr. Mundan başga mobil aratynyş antennalary sandan çykypdyr. Facebook ulgamynda ýerleşdirilen suratlarda hem ýokurda beýan edilen ýagdaýlary sinlasa bolýar. Türkmenabad häzir uruşdan soňky şäheri ýatladýar. Şäherde interim elektrik togy ýok. Simler kesildi. Köp antennalara zeper etdi. İçeri ýaly agyt suwy da ýok. Ilk mobil aratynyşy we internet hem islemedi diýip Azatlyň habarçysy ýagdaýlary suratlandyrdy. Türkmenistanyň resmi häkimetleri, mediasy, şeýle-de türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan ýarym resmi internet nesirleri hem bu tebigi harasat, onuň netijeleri barada häzirlikçe maglumat bermeýärler. Liwat welaýat we Türkmenabad şäher häkimliklerinden hem kommentari almak başartmady. Ýa-da türkmen häkimetleri ozalda ýurtdaky helakçylikli tebigi hadiseleri barada maglumat bermän dymmagy saýlap alypdylar. Bu ağırlıkta 20 aprelde Özbekistanyň Türkmenistan bilen sergetleşýän Bukhara oblastynda hem güýçli ýel turdy. Özbek resmiýetleri tebigi harasatyň netijesinde bir adamyň ölendigini, başga da 30 sanasynyň ýaralanandygyny habar berdiler. Özbekistanda apy tupanyň gelen welaýatlarynda harasatyň döredýän ýagdaýlaryny aradan aýyrmak üçin ýürüýti toporlar döredildi. Goňşy ýurtda tebigi harasatyň netijeleri bilen görüşmek üçin Özbekistanyň adatynda syry ýagdaýlar gullugynyň 700 işgäri we 124 tehnikasy göwerildi. Bu ağırlykda türkmen häkimetleriniň tebigi harasat barada
ýan Selede Türkmenawatda Aratynsk liniýalarynyň kesilen wagty daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylar öz ýakynlary bilen habarlaşyp bilmeýändiklaryny aýdarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde olar ýurtdaky nämelimligiň ýakynlarynyň ykbaly barada özlerini alada goýýandygyny aýdarlar. Türkmenistan dünýädäki iň ýapyk ýurtlaryň biri bolup, ol media azatlygy boýunça halkara guramalarynyň hasabatlarynda ýyldan ýyla iň yaramaz orunlarda ýerleşdirilýär.